Assalamu alaykum izleyiciler, mehman vatandaşlar. Yayılımda akıl yeni sınavı televizyonu sığmadım. Teyada bir saniye hem de akıl yeni sınavı 2019 televizyonu saylama tapırlarının cemleyici tane. Mehman vatandaşlar sizin bilen. 2019 yılın yanvar ayının 17'sinde katılıcı taraflardan bizi çekilsin. Neticesinde Suriye'nin yok okul mekteplerinin Türkmen Devlet İktisadiyeti ve Dolanırıcı İnstitutu, Türkmen Devlet Medeniyet İnstitutu, bunlar arasında saylama tapırının cemleyici tanına doğuşmak neticesinde çıktı. Görüşümü değerli bu tarafta Türkmen Devlet İktisadiyeti ve Dolanırıcı İnstitutu'nun toparı, yani Kerben'in toparı, bu tarafta orada görüşümü değerli Türkmen Devlet Medeniyet İnstitutu'nun toparı, Hunçan'ın toparı hazır meydan sayılsın. Mehman vatandaşlar, yeni bu yolu, ertesinin bu tanrıcının yaklaşacağına yaptığını falan meydan. Mehman talip yaşlar, hormatlı oyunlar, akıl yenisi ve televizyonun stüdyosuna hoş gördük. Köpte olun, edi vatandaşlar, mehman oğullarına görüşümü değerli. Türkmenistan'ın Bilim Ministerliği'nin Heyaslık Teleradio Yayılımı'nın Qaysiz Kampaniyası'nın Türkmenistan'ın resmi cilerle birlikte tayarlanan akıl yenisi adlı televizyonun saylama tapırlarının cemleyici sani hazır başlanıyor. Mehman vatandaşlar, her birinin aslı halal hem mukaddes olacaklarınızda bir avadançılığı, asudalığı, cevizliği, yar olmağını arzu ediyor. Hormatly arkadaşlarımyň sayesinde berkarar döwletimiziň bagtyalyk döwrüne elmydama bagtdan paýly, teýlagdan terpaýly bolup ýaşamagyny arzu edýär. Ine şeýler gülenim, akly ýeňişli 2019 televiziýanyň saylama tapyrlarynyň jemleýiji sanyna mehman atanaslar häzir başlaýar. Edi watandaşlar, adatdaky bolşýalyna bäsleşmeniň bu sanyna hem gatnaşjy her bir taraplardan hem de ýaşlyk radio ýylymyndan synçylarymyz gatnaşýar. Häzirki purdakda adatçy bolşýar, ul hormatly synçylarymyz bilen şu ýerde şuna tanışýar. Gatnaşjy taraplar bolan, ýagny Türkmen Döwlet Medeniýet Institutundan institutun Jemgyýeti Ugranç Ilimleri Kafedrasynyň uly mugallimi Bahar Ýazly we Molmar. Bahar mol hoş gördük. Şeýle Türkmen Döwlet Iqtisadiýet we Dolandyryş Institutundan institutun Dünýä Iqtisadiýeti Kafedrasynyň mugallimi Nur Mehmet Altyýew bar. Köpde hormatly muallimler, toparmada üstünlüklerin ýar bolmagyny arzu edýär. Kiňizden şeýle-de mehman atanşar ýaşlyk radio ýylymynyň synçylarymyz bar. Çünki hemme bir utuklaryň berilişine hemde akyl ulgamynyň işe girilmegine, çünki wagt hataplamasyna saklanyşyna jogapkar synçylarymyz bar. Bahargul Haltguly we hemde Öwel Murat Aýdawdyýew bar. Bahargul Öwel Murat, sizde hoş gördük. Hormatly muallimler, mümkin bolsa toparlar meydan samda çağıraylı. Mehman vatandaşlar ine de bäsleşiň bir şahatlykly hem de toparlar üçin hem tarifler üçin bir tolunurjy pursat bolsa gerek. Gatnaşjy taraplary meydan samda çağırýar. Uly şahatlyk şowhun bilen, şowhun el çarpışmalar bilen gatnaşjy taraf bolan Türkmen Döwlet Iqtisadiýet we Dolandyryş Institutunyň toparyny meydan samda çağırýar. Toparyň düdümi Aganýan Döwletýelliýew, Rawi Jumayev, Mayta Şukurova, Devran Kedretov, Tumar Attiýeva, hemde toparwasy Kerben Berdiliýew bar. Kerben toparwasy ýar bolmagyny tüýsüňizden arzu edýär. Sizin garşydaş toparymyz Türkmen Döwlet Medeniýet Institutunyň toparyň düdümi Arslan Mamedow, Suray Gelmuradova, Aylar Ahmedowa, Allamrat Zayipov, Aslam Orunov, hemde toparwasy Gunço Gurbanowa. Gunço sizin toparlygy sınıf ýar bolmagyny tüýsüňizden arzu edýär. Mehman vatandaşlar, eri tarih ýaşlar. Akıl ýemesi 2019 televiziýanyň
saylama tapkırlarının zemleyici sahanının gatnaşyjylary meydançada üstünlükle ýar bolsun. Toparlar, häzir sizin bilen şertler goýunça gelişmeýän adatçy bolýar, ul hormat bilen hormatly tinç taraplardan sizin salgyňyzda gutluklary eşitmäge makul etdik. Baharman, söz size. Yine şu gün iki tane ulu ýokary okuw baýry mektep, baýry ýokary okuw mektepleriniň talipleriniň arasyna kylgyň işligi ady bilen bäsleşik geçirilýär. Yine şu bäsleşikde hormatly prezidentimiziň öňe sürýän bilimli nesil kuwatly watan atly şygarynan uğralyp ýaşlarymyz ilmde, bilimde öz ösüşlerini, özleriniň ukyplaryny, başarnyklaryny görkezýärler, finansiýallar. Menem şu pursatda şu finansiýan iki tane ýokary okuw mektebiniň taliplerine üstünlük hemra bolmagyny arzu etýän. Elbetde şu bizi şu erkana rahat durmuşda işlemäge, zähmet çekmäge, döretmäge, gurmaga, okumaga, öwrenmäge alyp barýan hormatly prezidentimiziň janynyň sag bolmagyny, başynyň dik bolmagyny, il ýurt bähwetli, dünýä ähmiýetli işlerinde de hemişe üstünlükleriň, rewaçlyklaryň ýaran bolmagyny arzu etýän üstünlük hemraňyz bolsun talip ýaşlar. Berkarar döwletiň bagtýarlyk döwründe ýurdumyň her bir güni toýdur dawralar beslenýär. Şol sanda ýurdumyň ähli pudoklaryna, ilmde, bilimde, sportda, medeniýetde uly ösüşler eýe bolup, ýaşlary döwrap terbiýelemek boýunça döwlet derejesinde uly işler amala aşyrylýar. Elbetde bu hormat prezidentimiň döwlet adam üçindir diýip alyp barýan siýasaty, hormat prezidentimiň her bir çykyşlary, atar kitaplar biz ýaşlar üçin görelli mektep bolup durýar. Häzirki wagtda ýokary okuw mektepleriniň arasyna akyl geňişligi telebäsleşigi dowam edýär. Şuň hem Türkmen Döwlet Ykdysadyýat we Dolanyş institutynyň hem de Türkmen Döwlet Medeniýet institutynyň talipler bäsleşýärler. Biz hem öz gezegimizde şu iki toparada üstünlikleriň ýaran bolmagy tüýsýärmizden arzu edýär. Şu pursatdan peýdanyp biz ýaşlar şol ýaly okumany öwrenmäge, işlemäne ul mümkinçilikler döretip berýän hormatly prezidentimize sag bolsunyňy aýdýar. Köp sag bolun hormatly muallimler, arzularynız hasyl bolsun. Size alyp barýan asly halal mukaddes käriňizde, moňçylyk käriňizde diňe üstünlikleriň ýar bolmagyny tüýsýärmizden arzu edýär. Elbetde bilim berýän talepleriňiň şeýledeni meydançada öz başarnyklaryny ýokary derejede bäsleşige, ukyplygy bilen görkezmekligi bu siziň üçin hem ulgar bagat bolsa gerek. Elmeda öz ähmediňiziň hödürini görüp ýaşamagyny hem de bir mukaddes käriňizde, moňçylyk käriňizde diňe üstünlikleriň ýar bolmagyny tüýsýärmizden arzu edýär. Tinçler Bahargul. Salam mehriban talip ýaşlar. Türkmenistanyň bilim ministrligi ýaşlyk teleradio ýaýlamy Haýsens kampaniýasynyň Türkmenistanyň resmi diýler bilen bilelikde taýinlanyp ýaýlama ýetirilýän akyl geňişligi telebäsleşigimizde siziň ähliňizi hoş gördük. Gatnaşýan toparlaryň ikisine de ulsynlyk arzu edýärin. Şeýle-de bize şolar ýaly mümkinçilikler döretip berýän. Hormatly gahrman arkadamyzyň janynyň sag bolmagyny, ömrüniň uzak bolmagyny, il ýurt halk bähwetli, döwlet ähmiýetli tutýan tutumly işleriniň elmydam rewaçlyklary beslenmegini tüýs ýüregimden arzu edýärin. Köp sag bolun. Ýogurmat. Türkmen Döwlet Ykdysadyýat we Dolanyş institutynyň toparyna, şeýlem Türkmen Döwlet Medeniýet institutynyň toparyna üstünlik arzu edýän. Şeýlegem şu talipleriň öwrenýän ilimlerini, bilimlerini, dünýä garaşlaryny giňeltmekde dol mümkinçilikler ödüp berýän hormatly arkadamyň jany sag bolsun, başlyk bolsun, il bähwetli, döwlet ähmiýeti alyp baran işler mundan beýlekde rowajalsyn. Köp sag bolun. Hormatly tinç taraplar hardylaryňyz hasyl bolsun, size işleňizde arzu edýär. Gunça Kerwan. Öňün şahyny borjum soraýan. Siz düzgünname bilen tanış. Häzirki pursatda şu ýerde düzgünname boýunça gaýtadan geçmek zerurlugy barmy? Yok. Ýok. Demek, şeýle netije çykarýar. Ýagny şu pursatdan aňryk düzgünname dol derejeli şertler boýunça utuklaryň berilişi hem wagtyň goýuryşy saklanyşy hem umman bäsleşik jemlenýänçe çurt ketek düzgünname laýıklykda biz siziň bilen häzir bäsleşige alyp bararlar. Kerwan gonşa toparagdalary üstünlikde ýar bolsun. Hormatly muallimler, sowalnama geçýärler. Edi watandaşlar, mehriban oğullar, Türkmenistanyň bilim ministrligi ýaşlyk teleradio ýaýlamy Haýsens kampaniýasynyň Türkmenistanyň resmi diýler bilen bilelikde taýýarlanyp ýaýlama ýetirilýän akyl geňişligi atly telebäsleşiginiň sowal taparlaryny häzir başlaýar. Türkmenistanyň bilim ministrligi tarapyndan ýetirilýän sowalnama häzir geçýär. Gatnaşyjy taraplar
Türkmen Döwlet Medeniyet Institutu, Türkmen Döwlet Iqtisadiyet ve Dolanış Institutu, hasap 0. Doğru jogap üçin beriljek utuk, bir utuk, şeyler bilen biz sowalnama girişýär. Kerwen Gunça taýarmysyňyz? Taýar. Sowal. Taraplar senin dikkatinizi yetirýän ýene ol gadak. Saýlama tapgyrlar üçin bütünlüği dowamyna bugün jemleji sany ählijetinde hem zekin sowallar boldy. Sizin dostuňyzda hem 10 sany zekin sowallaryndan ibarat bolan tapgyrlar bolar. Bulan ine olaryň ilkinjisi. Seriýas okuyat. Sowal tapgyryň gowrumy bar, hem de içinde getirilýän kän maglumatlar bar. Belli alsaňyz gowy bolar. Gyzlar üçin has ýeňil sowal bolmagda ahmal bu. Seriýas. Almas brilliant, almas, gowhar. Almas hil boýunça 7 bölege bölünýär. Has gymmat bahallary reňksiz we seýrek duş gelýän renklerde. Olar birinjilere degişli. 6-7 bölege goňur renkliler girýär. Anäkile renkdäki almaslar hil taýdan 5-nji bölege degişli hasaplanýar. Wagt gidýär. Men häzir almazın renklerini köpsini agdatjakdym da, şu ýerde agdalmadyk renkini tapmalydy we şonu hem 5-nji bölege goýmalydy. Şu ortada. Kabul olayım mı? Kabul olayım mı? İzgiderlik var. Altıda qoňur diýme. Altıdan ağa gitdi renk izgiderlik. Renksiz öyle qoňur diýär. Alt ýetlerim diýär. Kızılak olayım. Qoňurda ak harfa kadar olayım. Qoňurdan mele. Mele bir qoňura ýakyn. Aklı qoňur ama kızıla mezir kısım harfa. Çalınmam mümkin. Göğüm ağırttılar. Dikkaranı. Wagtap ýa. Kerwen kim jogap berýär? Biziň toparmazdan Roza jogap berýär. Rozy. Jogaňy. Biz pikrimiz şeýle pikir etdik, ýani haçanda almasy birinji renk diýdiňiz, renksiz diýdiňiz. Renksiz ýa-da tuşda duş gelýän, serek gabat gelýän renkler. 6-njy, 7-nji diýen goňur diýdiňiz. Biziň pikirimizçe şu izgiderlikde Ýa-ni ýani şoýtady? goňurdan ağa çeni aralyk, ýani renksiz çeni izgiderlik hasaplasak, biziň pikirimizçe şal renk mika diýip bolýar. Garamtyl şal renk. Tonçaňy sol. Awa. Häzir kabul edemok. Rozy. Meňerim dogrudur, men ýalňyşam diýemok. Ýani häzir kabul edem. Muňa aramadan siz şo bir jogapda galýaňyzmy, Rozy? Awa galýas. Tonçaňy sol, sal. Kabul. Rozy. Çal renkde almas barmy öde? Bar. Barmy? Kaýdýan öz. Ya barym bolsa onda ol 6-njy, 7-nji girýär ýa-da 1-njilara girýär, seýrek duş gelýär. Şu ýerde häzir söz boldy otursak, biz garşydaşyňyza kömek etdigimiz bolaýmy? Netijeni ýalan edelim. Netije bu jogap ýalňyş. Bunça galan wagtyňyz dolanjakmy soňuz? 10 sekundyňyz bar, dowam edýär. Şimdi bunçan topar bilýär, sağla däl. Wa taklanny. Bunça kim jogap berýär? Biziň toparymyzdan Arslan jogap berýär. Arslan. Sağla däl eken. Sorumuza ak diýip jogap berýär. As. Tümtümlü berja edýär. Arslan, men häziram kabul edemok. Ak. Soňky jogap ak. Ak renkde diýmek bilen şulaýa gözüňi tutýaňyz söýlemi? Şunu gözüňi tutýaňyz söýlemi? Ya köýnüň renkler, ak renkler. Tümtümlü berja edýär. Arslan, söýlemi? Kabul. Ak renkler. Şu ýerde men jogaba gyýylardan garaşdym. Näme de bolsa bu ýerde almas bar. Hem-de almasyň renklerini saýgyrmak gerekdi. Men şu ýerde bolup biläjek renkleriň ýekije birinden galanyny agdadym. Enen hemşin dekin sowal tapgyryna gelýär bu soru. Çal diýip jogap berdiňiz ýalňyş diýdik. Ak diýdiňiz, heni ýalňyş diýemok. Ak diýip şo renksiz diýilýänlerini gözüňe tutýan bolaýmy? Sebäbi şulakmy diýsem jogap berilmediňiz. Arslan,
Şöyle mi? Köyünün kıyal ağ mı dedim. Ağdan hədirim dımmaqlığım devam ediyor. Netice? Hasap Düzgünlamanın 3 bölümüne layıklıkta inniki doğru cevabı için 2 tut alarsınız. Cevap vereceğiniz bana mı tomaşaçı talipler? Ben devlet medeniyeti talip atalip mekal. Mekan. Bizim fikrimizce Kümüştau Ak bolup bile. Kümüştau Ak. Sağ ol. Arslan'ın tekotasyonunda netice çıkardınız siz. Yok, o der. Ben Arslan'ın cevabını ilk gödörüne karıştım, yöne bolmadı. Koyu sarı, açık sarı, yöne sarı şeyle mi? Yine de doğru cevabı. Sarı olmadı. İkinci sual tapırı. Kervan konuşa tayar mısınız? Tayar. Şeyle mi? Sual. İnniki sual tapırı talip yaşlar. Paykas çeşmesi kitaptan. Nakıl okuyan üstü olun. Eşeğin sürtöğü vursun. Öküzün gürtöğü. Bu nakılla getirilen sürtök, gürtök sözleri nemeni ağla diyar. Vaqt gidiyor. Vaqt tapar. Konuşa. Biz Kim bu cevap verir? suala ben ödüm cevap berjek. Birinci sekund konuşa. Doğru Ha. cevap bolsa gowda. Yanlış olsa meydan çanı olsa dordunuz. Bana. Cevabınız. Eşeğin sürtöğü vursun. Öküdün gürtöğü. Bu yerde getirilen sürtök, gürtök sözleri näme? Neme? Sürtök büdüremek. Ana eşeğin sürtöğü vursun. Öküdün gürtöğü. Eşeğin Sürtöğü vursun büdür yani. Täze eşek yük taşıýar da. Ova, onun iyiydi. Gürtöğüm neme? Yanı deydiniz. Öküdün gürtöğü vursun. Konuşa. Konuşa, yanı dediniz ayttınız, cemlap verme. Yan kaydan da attınız. Eşeğin sürtöğü Vursun. vursun. Öküdün gürtöğü. Gürtök näminni? Sütöğü vursun neme? Sütöğü vursun. Ansa da manisi. Doğru mu? Sütöğün öküdü vursun neme? Sütöğün okudu vursun. Büdüreğin eşek. Büdüreğin eşek. Aw. Kabul etdi. Paykas çeşmesi kitaptan şeyle nakıl oldu. Eşeğin sürtöğü vursun, öküdün gürtöğü. Bu yerde getirilen sürtök, büdüreğin, gürtök, sütöğün. Cevap doğru. Hasap 2-0. Ben görmedim. Ha? Kapatalım. İkinci sual tapırı ve iki tokem iyisinde. İnniki sual tapırları vardı. Hazır geçer. Taraflar. İnstoliyat. Üçüncü sual tapırı. Sual. Belli Xitay filosofi Konfutsiýanyň maslahat bermegine göre öz pikirlerini araşdyrmak uğruna işle. Eger sende elbet pikir bolmasa onu devam edin. Wagt gitti. Yani Olmana mani taraftan yakın gelsin taraflar. Türkiye'de olmasa beni karşılasın dinler. Yakın gelsin. Yakın gelsin. Kulüpsün eder. Kervan cevap ver. Bizim toparımızda men özüm cevap berjek. Eger Ben sen mayta cevap verer karıştım. Geçen mevzuna göre. Kervan aydın. eger sende elbet pikiriň ýok bolsa, onda sen pikiriň beýan etmegi başar. Kervan men ilk okayın. Siz devam edin. Öz pikirini araşdyrmak uğruna işle. Eger senin elbet pikir bolmasa onu Öz pikiriň beýan etmegi başar. tutanacağınız ol. Ha. Kabul eder mi? Kabul.
öz pikirin uğruna işle. Eger senne erbet pikir bolmasa, onno öz pikirini beyan etmeni başar. Bu sizin cevabınız. Kervan. Mayta. Siz şeyle soğallara elimde ama cevap veriyordunuz. Doğru mu? Şu pikir gelişiyor mu? Aydayım mı? Mayta. Gelişen ok gerek. Netice? Maytan her pikir doğru. Gelişen ok. Cevap yanlış. Bunça qalan vaatını dolanıyağız mı? Devam ediyor. İşin uğruna var. Eğer fikir bolmasa. Mayda sözler mayda. Yine de ödüldü işle. Yine de fikirlerin üstünde işle. Eğer sende erbet fikir bolmasa yine de öz fikirlerin üstünde işle. Bas. Vaat saklarına konuşa kim cevap veriyor? Suray cevap berýär bizim Suray dinleyen. toparymyzdan. Eğer sende erbet fikir bolmasa yine de sen öz fikirlerin üstünde işle. Qaytadan işle. Täzeden işle. Kervana mümkinçilik verişmiýär. Gelin bakalım. Öz pikirlerini arasalamak uğruna işle. Eger sende erbet pikir bolmasa, onno Yine de öz fikirlerin üstünde arasalama uğruna işle. Kutarın kuşağına sor. Kabul ediyen? Kabul ettim. Kabul edýär. Kabul. Mayta yine size qaytıp gelýän, bu gelişýärmi? Aha. Ya näme ýöne Mayta ýüzden ýa-da pikir etmeýän? Geçen mewsimiň bütünlüği dowamyny Maytadan diňe şunu ýa sowalara jogap berdim. Näme üçin bu ýerde geçmedim sizden o pikiri? Ýöne näle bolany netijeni aýtmaly. Dogry dämi? Öz pikirleriň üstüne öz pikirlerini arasalamak uğruna işle. Eger sen erbet pikir bolmasa, onno gene de işler diyor. Başka işe merakka şogurların üstüne täzeden işlep ýörsem. Netije Sizin amanyň 3 bölüme laýyk. Indiki doğru jogap üçin 2 tutgalarsın. Diýmek, Kerwan, siz häzir indiki ýeke jogap bilen garşydaşyňyzla hasap deňläp bilersiňiz. Ýa-da gunça siz indiki ýeke bir jogap bilen garşydaşyňyz bilen 4-0 hatagyny oýnap bararsyňyz. Doğru jogabın üstüne işläliňmi? Men Türkmen Döwlet Medeni Institutynyň talebi Oradul Amaniyelli wa. Eger sende erbet pikir bolmasa, alyp barýan işiň şowna bolar. Şowna bolar. Sag ol. Konfutsiýanyň pikirini dowam edin diýärdi. Jogaby şeýle bolmaly. Öz pikirlerini arasalamak uğruna işle. Eger sende erbet pikir bolmasa, onno erbet hereket etken bolmaz. Mayda. Şeýle bilen indiki sowal tapyr geçýär. 4-nji sowal tapyry, taraplar sowal. Seriýas. Ýöne howlup falstarda düşäýmem. Bu dogry hata. Aňsat dogry. Otly çöpü suwun aşagyna doly ýanyp gutarýansa nädip ýakyp bolar? Wagt gitdi. Wagt aklýar. Asap deňlen jogap edýän Kerwan. Bizim toparymyzdan ro jogap berýär. Rady. Suwun astyndaky gemdi. Aw. Kutan çağın sor. Aw. Kabul. Rady. Ýöne suw asty gemi. Aw. Mennäki jogap hem suw asty gemiň içinde. Netije hasap demedim. Rady, bu jogap üçin 2 sekund juda kän wagt dämi? 0,001 sekundda takladyňyz. Falstat bolmajak bolmaly. Olam bir hata. Dowam edýär. Onça size de şeýle pikir. Ýanky sowal kyn däldi. Bolýa. Seriýas. 5-nji sowal tapyry taraplar taýynmysyňyz? Sowal. Paýhas çeşmesi kitapdan. Nakıl. Seriýas. Nakıl okuyan. Gice gelsen kakınarsın. Yaman nısak dakınarsın. Bu nakılla getirilýän nısak sözü nämäni aňladýar? Wagt Paýhas çeşmesi kitapdan. Gice gelsen kakınarsın. Yaman nısak dakınarsın.
bu nakılla getirilýän nasak sözü nämäni aňladýar? Wagt gidýär. Wagt saklany gunsa? Gunsa? Biziň toparymyzdan Suray jogap berýär. Suray diňleýän. Giýje gelsen kakynarsyň Suray yaman bulaşdyryp oturmalym. Nasak nämäni aňladýar? at. Yaman at gazanarsın diye giýje kän gelsen. Şo manini Indi berýän naklayda. akıl. Indi Giýje naklayda. giýje gelsen kakynarsyň. Yaman nasak dakynarsın. Diýmek. Yaman at dakynarsın. Nasagyň manysy at. Kavul. Paykat çeşmesi. Paykat ummani. Ol ýerde her bir sahypada getirilýän nakyllarda könölşen sözleriň düşünülýäsi ýazyldy. Men bilişime görä nasak onuň keteçilik at Paykat çeşmesi kitabynyň hat sahypalarynyň birine bar. Diýje goýamy düşünýärsiň. Netije jogap dogry. Hasap 3-2. Bu da berekeler. Devam edýär, total. Taraplar ine haýsydyr bir getirilýän sowallarda dogry pikirlenip pikir ýöredip bilseň onu jogaby içinde. Gijeretden gowulup bolmajagyny belli zat. Yamanat tutunjagyň bolam düşlükler. Hem de birazcık okan kitaplaryny ýatlamaly. Dowam edýär. 6-njy sowal tapgyry. Taraplar sowal. Ýewropa materiýanyň ýerli ilatyna Ýewropalılar, Ýewropeýtler mysal üçin diýilýär. Onu Antarktidanyň ýerli ilaty nähili adlandyrylýar? Wagt gitdi. Wagt saklaýar. 0,1 sekund gunça. Kim jogap berýär? Bizen Suray jogap berýär. Suray. 1 sekund. Dogry bolsa oturarsyňyz, tutuwalarsyňyz ýok bolsa jogaňyz. Suray. Antarktidanyň ýerli ilatyna näme diýilýär? Antarktidada ýerli ilat ýok, tega buzluk. Antarktidada ýerli ilat ýok, tega buzluk. Otursaňyz sol. Şolawy. Kavul. Suray. Çukçalar nerede? Çukçalar nerede? Rossiýada bolm. Rossiýada. Bozlukda dämi? Antarktidada ýerli ilat ýok, men jogap. Ekspedisiýankylar näme? Olar ýerli bolup bilmeýärler. Netije? Hasap. Düzgünlemanyň 3 bölüne laýyklykda bahar bol. Hasabı 4-2 hasabı ile ýetdi. Kerwen tijenmeli. Ýene bir zat iki tarapyň hem dikkatyna goý kerweniň topar bolsun, goý gunçanyň topar bolsun. Ýeňiş gazanan tarap gönlüň indi kitaplara ýol alýandyr. We ýeňilmeklik bu dol derejede oýundan çykmaklyk däl. Häzir biz bilýäs, ýagny Türkmenistan Ulkan adyny Inженер Tehnologiýalar Uniwersiteti bilen Türkmen Döwlet Ulug we Ara gatnaşygyň duşşugy, institutynyň duşşugy 6-5 hasaby bilen jemlendi. Diýmek, häzir gunça siz ýene bir utuk alaýaňyzda da ondan soňra da utulaýaňyzda da siz islenlik ýagdaýda da indi kitaplara geçersiňiz. Bu şuhasy sebäbi 6-5 utuk bilen jemlenen oýun ondan başga ýok. Kerwen, size de şol mümkinçilik. Ýene bir zat insan düşürmäň. Haýsydyr bir tarap alta barandan soňra men düzgünläme laýykda toparlardan, ýagny ýa-da barýan topardan toram, duşugy jemlemek gerekmi, gerek gelme, ondan soň ýozmagy çödersiňiz. We soňky sowal tapgyryna ýeki agdany galyryp utuktanyny iňolmany köpertmäge mümkinçiligiňiz häziren bardyr. Olmaňyzy haýyş edýän taraplar. Sowal. Japonlarda mehmançylykda bolanyňyzda size çay eberilse, ol nämäni
Wagt saklaýas, gunça 10 sekund. Töwekkülçiligi diýäňiz. Kim jogap berýär? Biz neme? Elbetde siz. Kim jogap berýär? Bilen toparmyzdan Alamrat jogap berýär. Alamrat. Japonlarda siz mihmançylykda getirip size çay berdiler. Näme? Bizim halkymyzda mihmana çay hoduradiler ilki. Japonlarda tersine gitmegini anladýar. Çay hoduradiýan soň izinden öýüni şo gitmegini talap edýär. Men pikirimçe. Siz diýmek Gitmegini anladýar. Mihmany hoşlaşmak ýaly manyda da mihmany ugratmak ýaly çay hoduradiler. Kabul. Alın mikrofonu. Näil bele netije çıkarıp bileňiz. Meni gyzyklandyrýar. Bir ýerde okudum da, esdim. Arat şo däp bilen tanışda. Hawa tanış. Gönü barçak gitip bilen okda. Edil barçak gitip aýdyp bilmeýär ýöne. Çay Çay hödüredilýär. Filançykda. Bir çaýnak çay gelse ýene şo çay içip oturmanmy gaýtan? Ýok. Ha? Yani neme hormatda mihmana hormat bilen çay berilýär. Yani ugradylanma çay berilýär. 10 sekund. Eger jogaň ýalyňyz bolsa siz hem çay içersiňiz. Bu ýerde bar. Dogry bolsa oýun dowam edersiňiz, dogry däme? Dowam eder. Ana muňda. Netije Doğru önemli konuşa biz sizin kitap burada görür. Cevap ver. Bakalım. Kerwen sizde hazır diňe hasaby deňlemäge mümkinçilik bardyr. Deňläp ondan soňra netije çykarar. Eger deňläpseniz. Ve soňky sowal tapora ýek agdasyny gallyrmak şerti heniden bardyr. Eger 5-4 bolan ýagdaýynda siz ýanky mümkinçilik hem ýitirýänsiňiz. Eger 5-4 bolsa, onu ýek agdaňyzy gallyryp bilmersiňiz. Munda unutmam. Düşünçtük. Dowam edýär. Sekirinci sowal tapara. Bu da kynlar. Sowal. Gün ulgamynyň iri obyektlarynyň oňlugyny elbetde yer planetady hem gerýär. Ýöne ol 7-nji orny eýleýär. Siz aýdyň. Bu oňlukda birinji ýerde haýsy obyekt? Wagt gitdi. Wagt tapar. Kerwen toparmadan Maysa jogap berýär. Maysa? Gün. Günüň wagty. Hawa. Kabul. Maysa? Dowamlygyny aýdyp beriljekmi? Dowamlygyny aýdyp beriljekmi? Gün, Jupiter, Saturn, ondan soň Arada 10 sany ol. Hawa, Mars, Fakat ol gün birinji, Hawa, yer 7-nji. Hawa, Jupiter ondan soň Onluk näme esaslan tüzülýär? Ullugyna görämi? Ya ýaşaýşa görämi? ullugyna görä. Eger ýaşaýşa bolsa yer birinji ýerde bolýar. Ýana bu soňky sowallaryň hiç ähmiýeti ýok. Esas sowala siz jogap berdiňiz. Gün. Demek näme esasda düzülenligi ýa-da onuň sanygy bu sowal tapra degişi däl maýda siz onu hem bilýäňiz boldy. Netije Asap 5 3 Seriýas. 9-njy sowal tapyry. Bileňiz okulan. Ýek adam diýjek bolýanda? 10-njy sorada ulan bilýän. Jemleji sowal tapyryna. Sizin garaýşyňyzdan hem bildim de näme diýjek bolýandy Kerwen. Ol şert häzir güýjüni ýitirmegi juda ahmal. Kim jogap berende? Ha. Eger gonça dogry jogap berse, şonu girişmäke goňdan düşünýär öýleňmi? Eger Kerwen dogry jogap berse, onu deňlemäge mümkinçiligiňiz bolar. Diýmek dogry dedim, ýa jemleji sowaly hem gatnaşmaly bolýar. Ýok. Eger gonça dogry jogap berse, onu jemleji sowaly siz bir agdaňyz galyp bilersiňiz. Näme maksat bilen? Diňe 6-5'e getirmek bilen.
maksatlı. Yöne bu ýagdaýda da akly ýöneşigi telewizionyň bir gyzykly tarapy bar da. Saýlama tapgyrlaryň dowamyny hökmani turatda ýeňiş dälle, inniki tapra geçmeklik bolup durýar. Bu siziň tejribeňizde bar. Bunça siziň tejribeňizde ýok idi. Dowam edýäs. 9-njy sowal tapgry. Taýynmysyňyz? Sowal. İki gowşak we hayal erkek adam. İki güýçli we edermen zenan maşgala. 4 sany öý haýwanlary. 4 sany uly we ýaban haýwanlar. 4 sany din minara. Bu sanawda näme ýetenok? Asla gurrun näme arada gidýär? Wagt gidýär. Näp kirlenteler gerek. Minara. 4 san minara. 4 san minara. 4 san minara. 4 ulu minara. 4 san nemman. 4 san minara. Wagt saklaýar. Bunça kim jogap berýär? Bizden Suray jogap berýär. Suray. Men pikirimçe şu taýda Bunun näme arada gidýärdi? maşgala barada, hojalyk barada. Maskala barada gidýär. Inni aýdy berim. Düşündirin. Ene diýdiňizde iki tane erkek adam, ayal maşgala, haýwanlar, öý. Men tane okap bereyim. 2 tane gowşak we hayal erkek adam. Bular kimler masalada? Şol Kawul. Kawul. Inni tane goýunçy eşer. 2 tane gowşak we hayal erkek adam. Bular kimler masalada? Aydın? Aydın. Maskala diýdiňiz ha? Awa. ay qaqaty bilen ogly bolaýmasa? Ol gowşakmy? Ogly gowşak edermenem qaqaty bolar. İkisem diye. Demek sağaları mı? İki güýçli we edermen zenan. Bular kimler? İki güýçli we edermen zenan. Bular kimler? Eneler. 4 tane öý haýwanlary. Bolup biler. Pesek ýene ol hiç. 4 tane uly we ýaban haýwan maskalady näme işleýär? Ne doğru? 4 tane din maskala näme gerek? Amarat diýdiňiz de öýü bolmagy mümkin öýtdim de menim. 4 tane minara. Ýaşaýan öýler bolmagy mümkin. Her birçinden bir din galyp goýan. Suray bilen söhbetimizde hem aňylýan bolýar. Jogap, netije ýalňyz. Ýalňyz. Kerwen galan wagty gyzylanjakmy tamam? Maskala däl eken. Dowam edýär. Edermen beşler. Bilmezse de fikirlensem yaman owadan torada. 4 san ulu minara. Temur. Temurum. Türebe kanun. Son instando var 2 san. Taçmahan. Taçmahan. Son toğluklarım. Bir zat suratlandırýardy, ýanky aýdylýan sano, käbir zatlar suratlandyrýar. Bolan ötmän mümkinçilik bar. Burada suratlandırýar. Burada gorkada. 52. Wagt taklanýar. Biziň toparmyzdan Döwran jogap berdi. Döwran. Biziň pikirimizçe bu sorak taryh bilen baglanşykly. Torçaňyz şol. Türkmenistanyň taryhy bilen baglanşykly. Nähili baglanşdyrjaňyz soň düşünje. Ýöne torçaňyzmy şol? Kawul. Netije? Netije taryh bilen baglanşykly. Taryh bilen baglanşykly. Netije? Hasap, düzgünlamanyň 3 bölümine laýyklykda, enneki dogry jogap üçin topar 2 tugalar. Diýmek, dogry düzgünlüğiniz bilen 2 topar hem oýuny alyp barar. Şeýlelik bilen bu jemleýici sowala kerwen, herki ýeka galýan mümkinçiligi şu dron ýerine 2-nji hem barlygyň. Çünki eger siz jogap berseňiz, onu duguşyk deňe-deň hasap bilen jemlenir we ýeke bir sowal bilen näme dowam etjegimizi onu soň düşünýär. Eger gonşa siz dogry jogap berseňiz, onu hasap 7-3 bilen tamamlanar. Eger kerwen jogap berse, onu hasap deňleşer. Ýeke bir dogry jogap üçin 2 tuk. Bu sanawda näme ýetenok diýdik. Sowal şeýledi. 2 gowşak we
hayal erkek adam. 4 öý haýwany, 4 sany uly ýabany haýwan, 4 sany diň. Bu sanawda näme ýeteno? Bu sanawda 16 sany piyada ýeteno. Enne düşündiňizmi? Kuşt, tesvir, kuşt şekilleri, şadenan, perzi, at, pil, ladya. Bu bolsa minara ya da din. Ne de doğru cevabı. Men şeýle düşünýän, toparlaryň ikisinde hem şeýle pikir bardy, ýöne näme şugullanmadyň. Bu zekin sowallary. Zekin aýratynyklarla pikir ýöretmek gerekdi. Taraplar taýinmasyňyz. Juda aňsat, şol bir wagtyň özünde juda kıyın sowal. Düşündirdiňmi? Indi pikirlerin. Seriýas. Papuda, ýagny täze Gvineýada ol 850 sany. Indoneziýada 670, Nigeriýada 410, Hindistanda 380, Kamerunda 270. Asil günlük durmuşyňyzda esasan ýeke birini ullanýarsyňyz. Gurrun näme arada diýär? Wagt gitdi. Bu jemleji sowal tapora gonsa hem jogap berýär. Kim jogap berýär gonsa? Men özüm jogap bermekçi. Näme arada diýär gurrun? 0. 0 arada. Öz pikirim ýana. Bu da pikiriňiz 0. Şeýlemi? Kabul. Gonsa esaslandyryp beriň, näme üçin 0? Ýanky aýdan sanlaňyzyň soňuna seretdim. Soňuna seretdim. Beýdimek bilen men onu sizde hiç ýyl 0 görkezmedimmi? Ýanky soňuna näme diýdi? Sizde beýdimek bilen men hiç ýyl 0 görkezmedimmi? Toy iň soňunda siz günlük durmuşyňda ýeke birini ullanýarsyňyz. Görüň näme arada diýdi. Men o taýda hiç ýyl 0 görkezmedim. Netije hasap ütgölsüz galýar. Kerwen galan wagtyňyz ulanjakmy? Ulanýar. Dowam edýär. Yok, demeden 8 saat söz ýaharp boldylar. Ulanýan ýa-da Ene hasap çeňme, näme juda ahmal. Yok. Indonezya'da. Ilat. Gün sanaw. Kalendar şonça unaw. Günde bir gün näme bir gün näme? Yok, falan kaydı. Bilek so ýerine Afrika ýurtlar köp tutuldy. Kamerunda näme çykany? Kamerunda 270. Hindistan'da 380, Indonezya'da 670. Bizdiňe bir nol näme Türkmenistan'da anlaşıklı, biz bir ulanýarsy. Näme zat? Döwlet dilimiz bir sany. Kerwen, Roz jogap berem. Rozy. Berdimi? Kerwen, Rozy. Köp aýlantyr. Aydın? Bizim Bunun näme arada diýdi? Bizim pikirimizçe bu geografik dersine, geografiya dersi boýunça ýagny bu ýerde döwletleriň izinde mesele meýdany ýa-da ilasanyň oturdan soňky sanlar bolmagy mümkin. Otan saňarsın. Awa. Bu jemleji sowal, jemleji jogap. Kabul edemok. Häzir. Dogry diýip hata edýäňiz şol, şeýlemi? Awa. Hatta kabul etmänkä mesajlandyryp bermi? Mesela maýdaly umman men sifrler ýatlap bilmedim ýöne. Gara şoda 270, 380. Şu haýsam bolsa bir belginiň onuň görkezjileri, döwletiň görkezjileriniň belgileri. Burun şo barada diýär. Awa. Onu men size ýüzlendim. Sowal tapyryň ahyrynda siz günlük durmuşyňyzda birini ulanýarsyňyz. Meselem Türkmenistan ýurdunda bir görkezjil derejeler bolmagy mümkin meselem. Aýtyp ber. Meselem ýurdumyz bir ýa-da kabul. Şoňa men. Dünya halklary bilen içen gyzyklanýan adam gerekdi bu ýere. Dogrymy? Rozy, bunça men şu sowal tapyryň üstüne gürleşip durkam, siz şu aýdylýan bir zady ulan dursunuz. Indi bilenmi? Näme de?
şiwelerimi kädiýe. Siwa diller. Dil. Türkmen dilini ullanýasyňyz der. Ýani gaýdylan döwletlerde şonça dil aýratynlykda ullanylýar. Netije jogam ýalňyşdygyny eýem düşünýär. Doğru däl mi? Mehman vatandaşlar, görüşümi diýeli, şeýle hasap bilen biz duguşsugy çemleýär. Akıllı Yemişler 2019 televizyonunun zemleyici tane mehman vatandaşlar şu görüşlerle zemlerini son soğal kapara hiç bu tarafta almadık ve görüşmeler Türkmen'de radyoda dolanırsın suudi Türkmen'de medeni institut doğuşup hasap 5-3. Bunca sizin bilen biz yataşın inni kitaplarına Malkumladniyak Türkmen'de Üniversitesi bilen bilelikte doğuşukta sizin bilen doğuşlar. Kervan, televizyonun kitapları çıkmak meseleniz bu saylama tapırlar. Zemlenli ve bir septen doğanını anıklanır ve aydılar. Eli vatandaşlarım yakıvanda onlar şu fırsatta bir beyaz taşımızın saylama tapırlarını zemleyar. Her birinin atkalı alemini kudret olacaklarına bir azayetli arzu ediyor. Konmaktaşı arkada amını sayını elimiz ama Bağıstan sayılı, Tiradan, Terfaylı ve Arsamanı arzu ediyor. Eli vatandaşlar Türkmenistan'ın bilim ministerleri yaşlık telerazi yayılımı, karşılık kampanyanın Türkmenistan'daki resmi dilerle birlikte tayarlanan akıllı yemişi 2019 televizyonunun saylama tapırlarının cemleyi bir tane getirip koyar. İnni kitap kadar layık bir getirdiğiniz yanacak. Favor.